Flashkan üstüne hiç saat yazman bolanok, pozman bolanok, formatem edip bolanok. Zaşışyon dip yazya. Muň çözgüde barmyka? USB-mizi kompýutera takyp, şu faýlymyzy kopya edip, bärdäki duran flashkamyzyň içine geçirjek bolsak, şaýdan stavit diýen bolyn. Disk zaşışyon dip bir belgi çykýar. Bu ýagdaýy nähil çözmeli? Men häzir flashkamyzy format etjek bolup görýin. Flashkan üstüne sağ knopkany basýan, formatировать dip basýas, начать. Bärden OK diýen, ne görüşmez ýaly, bärde de disk zaşışyon dip ýazdy. Indi bu ýagdaýyň çözgüdüne geçelim. Muň üçin pusk menüden cmd diýip komandny strokan üstüne myşkan sağ knopkany basyp administrator bilen işledýäs. Muň çykan penjereden disk part diýip ýazýas. Disk part açylandan soň ýene bir komanda olam list boşluk disk diýip ýazýas. Enter. Nu şu ýerde flashkamyzyň nomeri var 012. Ne flashkamyzyň razmerinden bilip bilýäs. Bärden select disk boşluk flashkamyzyň nomeri 2. Enter. Ne flashkamyz saýlady. Bundan soňra biz soňky ýazmaly komandamyz attributes disk clear read only diýmeli. Komandan ýazandan soň enter knopka basýas. Ne şu ýerde nämetdi flashkamyzyň read only belgisi aýryldy. Näder barlak görýäs. Flashkamyzy mundan çykyp saýdan bir faýly alýan, kopya edip flashkamyzy açýan, şu ýere sağ knopkany basyp stavit diýen. Indi näme kopýalap geçirýär. Bu ýagdaýyň gysga çözgüdi bar eken. Eger sizde de şular ýaly flashka bar bolsa, özüňiz videony izarlap düzeltip bilersiňiz. Kompýuter hünärini giňişden öwrenerin diýseňiz, bize öwredýär.